Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidentiň 1 martda gol çeken karary esasynda umumy bilim edaralar hakyndaky düzgünnama üýtgetmeler giýredildi. Yerli synçylar 1990-njy ýyllaryň başynda başlanan köpçülikleýin istat kemeltmeleriň gaýtalanmagyndan alada bildirýärler. TDH-nyň maglumatyna görä, kadalaşdyrjy namalardaky üýtgetmeler laýyklykda umumy bilim okuw maksatnamasyny keskitlenen möhletinden gysgaldylan möhletde öýleşdirmäge mümkinçilik töredilýär. Metbuatda bu kararyň mektep mugallimläriniň iş sagatlaryna ýa-da iş orunlaryna ýetirmegi mümkin täsirleri anyklaşdyrylmaýar. Yerli synçylar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň odal ýatyran halk maslahatyny dikeldişi, odal dikelden Ilmlar Akademiýasyny döwlet maliýeleşdirmesinden kesmek kararyna gelişýäli öňkü prezident Sapar Murat Niýazow döwründe gysgaldylan okuw möhletlerini uzaltmak barada kabul eden kararyny hem açyk aýtmadan izin almagynyň akmarlygyny öňe sürýärler. Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurulşan Aşgabatly mugallim pikirçi Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryny pedagoglar hem başga gazanç gözlemäge mezur etjegi meňdýär. Mektepler bilen bagly karar ýurtda ilmi institutlarynyň hojalyk kataplaşygyna geçirilmegi we odal döwletden aýlyk alan ilmi işgärleriň 3den biriniň işini ýitirjegi barada habarlaryň ýa-da gabat geldi. 2019-njy ýyl işsizligiň köpelmeginiň täze tolkunlary bilen başlandy we bu ýagdaý bir tarapdan garaşsyzlygyň başga ýyllaryndaky işsizlik tolkunlaryny ýatlatdy. Tarih gaýtalanýar diýip Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Niýazow döwründe iş orunlarynyň ýapylmagy mekteplerde okuw möhletiniň 10 ýyldan 9 ýyly, ýokary okuw jaýlaryna okuw möhletleriniň käsiniň 2, beýlekleriniň 2,5-3 ýyla getirilmegi, müňlerçe magarif işgäriniň iş sagatlaryny ýitirmegi bilen dowam etdi. İşsizleriň armiýasy ýylýan owa etrap ýerlerine ýerleşýän sagly öýleriniň, keselhanalaryň ýapylmagy ýa-da iş orunlarynyň gysgaldyrylmagy bilen lukmanlaryň hesabyna hem uloldurdy. Bu siýasat owa ýerlerindäki sagly öýleriniň, medeniýet merkezleriniň, kitaphanalaryň öz-özünden dargap gitmegine getirdi. Netijede garaşsyzlygyň başky 6-7 ýylyna odal işläp ýören adamlaryň bolmanyny 50% işini ýitirdi diýip Aman Murat Bugaýew öz hesaplamalarına salgylanyp aýtdy. Türkmenistanyň odalky bar bolan iş orunlarynyň köpüsiniň ýapylmagy meseleniň diňe bir tarapy boldy we bu bir tarapdan bazar ykdysadyetine geçilmegi nukdaýynlardan heňe gelmän hem durmaýardy. Emma adamlaryň bazar ykdysadyet şertlerine gazanç etmek, kanun esasynda öz işlerini gurmak we giňeltmek islegler hem kän ýol almak diýip synçylar aýdýarlar. Adamlara öz hususy kärhanalaryny döretmäge kömek görmekden geçen Türkmenistan garaşsyz ýurt bolandan soň SSR'däki üýtgetip gurmak zamanynda kanun esasy döredilen kiçik kärhanalaryň hem müňe golaý ýapyldy diýip Bugaýew aýtdy. Şonuň bilen bir wagtda Azatlyk radiosi kiçik kärhanalaryň, dükanlaryň ýapylşy barada Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelenden soň hem ýergiderli habarlary çap etdi.